Russiýa Ukrainany basyp almak üçin Ukraina garşy bugün ýerden söwüşe başlady. Ukraina genosid edýär. Şonuň üçin Ukraina ýaraglaryny goýup, genoside soň bermeli diýen Putiniň sözleri hiç bir hakykata deň gelmedi. Amerikanyň prezidenti Joe Biden bolsa, Russiýa sebäpsiz ýere Ukrainaga girdi diýdi. Ukraina bolsa şu wagt etşenli 6 Rus söwüş uçorlary we onlarça tanklary ýok edendiklerini aýtdy. Bu uruşun başlamagy bilen Russiýada birjalar doly çöküp, 250 milliard Amerikan dollary ýitirdi. Bir Rus rubleyi bir Amerikan sentine çenli düşüp taryhynyň iň uly ýetkisini berdi. Halkara goramalardan Russiýa beriljek uly möçberli sanksiýalara garaşylýar. Eger Russiýa Ukrainaga girse, SWIFT sanksiýasyny girizekdigini aýdan Bidendan birinji ädimlere garaşylýar. Eger SWIFT sanksiýasy girizilse, Russiýanyň daşary ýurtlar bilen ykdysady gatnaşyklary doly towtar.